Patyşam. Essalamualeýkum. Gowmy? Salawat bag. Waleýkim essalam. Gowmy saglar? Gowmy dost? Jan saglyk. Gowy ama. Şu adam şu Aýjeren söýüp görüşüňmi? Ananaý, oglanlar, meni o gaty aşyk. Men Aýjerensiz ýaşap bilemok, how ýaşap bilemok. Aýjeren bolmasa bolanok. Aýjeren gaty söýýän. Ananaýyň oglanlar. Gaty erbet Aýjeren söýýän. Aýjerensiz ýaşaýyş, Aýjerensiz bu dünýäni görüp bilemok. Aýjeren. Aýjeren, seň owadanlygyň meni maýyl etdi. Aýjeren, makýažyny bir görsene ony. Hiç zat bilen çalşyp bolanok oglanlar. Aýjeren meni gaty söýýär. Goýsana-ow! Makýažsyz gör. Hany? Aýjeren men ýadymdan çykaryp bilemok. Ýadyňdan çykaryp bileňok. Hawa. Dost dostuň aýnasy diýen. Biz kömek ederis ýadyňdan çykaryp. Hawa. Ana, pylan. Ak ýol. Şuň manysyna düşünýäňmi? Ýok. Kelläň polny aklaýar. Hemme zadyň ýadyndan çykarýar. Ähli geçmişiň yzynda, geljegiň öňünde ak ýol. Şuny içýäň, bizem tanamaýas. Ýoluňam ak edýär, geljegiňem ak edýär. Içip gör dost şuny. Ak ýol nar suwy. Nar suwy. Ýadyndan çykarýar. Hemme zadyň ýa, bizem tanamaýas. Ak ýol. Ak ýol. Ýadyndan çykarýar. Polny tekizleýär. Mesele däl. Onda ak ýoluň nary. Içseň ak ýol, ýoluň ak bolýar, ýadyňdan çykarýaň. Siz kim? Nirden geldiňiz? Salama. Waleýkim salam. Dostum. Aýjeren! Aýjeren! Aýjeren. Oglanlar, sizmi aýby? Nede düýnden bäri gelip garaşyp duruk welin. Äý. Nätdi kellä farmat etdimi? Ak ýol. Farmat etdi. Ýöne ak ýol. Söýgini aýyp bilenok. Hak ýol. Oglanlar, Men Aýjeren söýýän. Aýjerensiz maňa ýaşaýyş ýok. Men Aýjereni ýatdan çykaryp bilemok. Çykaryp bileňokmy? Ýok. Toba edip gör şuny. Şetdaly. Hawa. Aýjereniň gulajygyna meňzeýär. Aýjereniň gulagy. Gulajygyna meňzeýär. Öw! Hä. Aýjereniň gulagy däl, şetdaly bu. Dost. Benim şul üzümi ýykan. Üzüm! Bu üzüm Aýjeren janyň gözüne meňzeýär. Aýjeren jan. Aýjereniň gözi däl, üzüm! Jan dost, üzüm iýip otyrsyň. Üzüm? Üzüm! Hä, ýuwmarsyň maňa, hany. Şetdalyny Aýjereniň gulagyna meňzetdi. Üzümem gözüne meňzetdi Aýjereniň. Me dost, şunam iýip göreli. Oglanlar. Ine bu. Bu bolsa. Ay Ceren'im. Ay Ceren'im.